Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşda baky bir tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlary bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmekdeşiz. Gepleşmenin başına Türkmenistan prezidentinin gol çekeni resmi namalar bilen tanış edýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwrüne Türkmen suratkeşlerini döwlet tarapyndan gollamak, olaryň işlemekleri üçin amatly şertleri döretmek maksady bilen şeýlekeme eýetçiligiň döwletiň garamagyndan aýrylmagy we döwlet emleginiň hususlaşdyrylmagy hakyndaky Türkmenistanyň kanunynyň 11-nji maddasyna laýykly Türkmenistan prezidenti karary gol çekdi. Resmi nama bilen Mali we Iqtisadiýet ministrligine, Medeniýet ministrliginiň Döwlet Medeniýet merkeziniň hasabyna duran Aşgabat şäheriniň Türkmenbaşy şahy ýolunyň 10-njy salgytynda ýerleşýän binany suratkeşler birleşigine belenen tertipde gün salgyla satmak arkaly hususlaşdyrmak tapşyryldy. Türkmenistanyň newtga toplumynyň öňünde goýulan wezipeleri üstünlikli durmuşa geçirmek şeýlekeme häzirki zaman tehnologiýalaryny we ýürüýte enjamlaryny önümçiligi ornaşdyrmak arkaly newt goýularynyň önüm berjiligini ýokarlandyrmak maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resmi nama bilen Türkmen Neft Döwlet Konserni, Türkmen Neft Döwlet Konserniň ýürüýte hyzmatlary ýerine ýetirmek hakynda Türkmenistanyň prezidentiniň 2010-njy ýylyň 30-njy iýulyna çykarany 11189-njy kararyna laýykly Gotur depe neft gadiýatyny goýulan neft berjiligini ýokarlandyrmak boýunça hyzmatlary ýerine ýetirmek barada Tatarstan Respublikasynyň Russiýa Federasiýasy Tatneft açyk görnüşli paýdalar jemgyýeti bilen baglaşan şertnamasyny Depe neft gadiýatyna şol şertnama laýykly iş alınıp barlayan neft goýulary bilen bilelikde 550-den az bolmadyk neft goýularyny elin hyzmatlary ýerine ýetirmek barada goşmaçy alalaşygy belenen tertipde baglaşmagy ygtyýar berildi. Ýurdumyzda saýlawlaryň öň ýanaky mewsum dowam edýän oň şäherlerini iň ýokary döwlet wezipetine dalaşýarlar saýlawçylar bilen duşuklar geçirýärler. Türkmenistanyň saýlaw kodeksine laýykda olary wagt işlerini geçirmek üçin şol sany köpçüliklerini habar beriş terişlerini açyk etmek üçin deň hukuklar we mümkinçilikler berildi. Bu mewsumyň umumy kabul edilen halkara kadalaryna laýykda açyklyk we aýdynlyk ýagdaýyna hemde giň bäsiş esasyna geçirmegi garaşdy bir tarap watanymyň demokratik ýürürleri agrarlygyna aýdyn görkezýär. Duşuklar jemgyýetçiligiň kärhanalaryň we guramalaryň zähmetkeş topolarynyň wekilleriniň hormatly ýaşulyň we ýaşdan gatnaşmagyna geçirilýär. Aşgabat şäher häkimliginiň mekan köşkünde ýurdumyzyň Günogor täwitinden raýatlyň teklipçi topar tarapyndan Türkmenistanyň prezidenti wezipetine dalaşgärligi hödürlenen. Lewap vilayatynyň Mali Iqtisady Orta Hünär okuw mektebiniň direktori Perhat Begençiň saýlawçylar bilen duşuk boldy. Türkmenistanyň matmuladynaky ýaşlar uramasynyň merkezi geňeşiniň guramaçylyk bölüminiň müdiri Muhammedow duşuk açyp dalaşgäriň ananlan wekiline Lewap vilayatynyň Türkmenabat şäheriniň 28-nji orta mektebiniň direktori Ýagmyr söz berdi. Ol ýygnananlary dalaşgäriň zähmet ýolu bilen tanıştyryp, ýokary hüner derejesini, guramaçylyk okuýuplaryny, şeýleki molumçylygy işinde uly tejribesini bellädi. Soňra dalaşgär Perhat Begençiň çykyş edip duşuk atnaşyjylary saýlawlaryň öň ýanaky maksatnamasynyň garaşdy bir tarap Türkmenistany mundan beýlekde gülledi we sürmäge gönükdirilen esasy ugurlar bilen tanıştyrdy. Dalaşgär iň ýokary döwlet wezipetine saýlanan ýagdaýynda milli lidermizden başyny başlan hemde watanmyzyň ykdysady kuwwatyny puhtalandyrmagy, halkara ýyny hasam belende galyrmagy, türkmen halkynyň ruwaçlygyny ýokarlandyrmagy gönükdirilen giňermli işleň dowam etdirilejekdigini notady. Saýlawalan ura we türkmen halkynyň beýik ruhy, ahlak we insanperwer ýörelgilerine laýyklykda parahatçylygyň, ählimum howpsuzlygyň we awadançylygyň bähwidine halkara jemgyýetçiliginiň taýlaryny birleşdirmäge ýardam berýän parahatçylyk söýüjülükli daşary siýasatymyz mundan beýlekde işçiň durmuşa geçiriler diýip Begençiň bellädi. Ilmi we bilimi ýygyderli ösürmek ýokary derejeli hünärmenlik we zehinlik ýaşarymlaň täze neslini kemale ýetirmek boýunça meseleler uzalgysy ýaly döwletimiziň öňs merkezinde bolmagyna galar. Milli medeniýetimizi mundan beýlekde ösürmek, ýaşlarymyzy terbiýelemek esasyny düzgän ruhy, ahlak, gymmatlyklarymy gorap saklamak, wagt etmek boýunça işlerem amal aşyrlar.
Mundan başga da durmuş ogurly maksatnamalary durmuşa geçirmek, şäherleri we obalary abadanlaşdyrmak, saglyk öreşilgany kämilleşdirmek, ilatyň ýaşaýyş durmuş şertlerini gowlanyrmak ileri tutulýan meseleleň hataryna galar. Dalaşýar taýlawçylaryň sowallaryna jogap bermek bilen milli ykdysadyýetyň esas ogurlaryny elkinji nowatda newit gaz energetika pudoklaryny, himiýa we ýeňil senagaty, oba hojalygy mundan welekde ösürmegiň mümkinçilikleri barada aýdyp geçdi. Bu pudoklaryň depkindi ösüşi gönnen-göni halkymyzyň hal ýagdaýyny hasy gowlanyrmaga hyzmat edýär. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň taryhy mejlisine kabul edilen berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy Türkmenistany 2022-2050-nji ýyllarda durmuş ykdysadyny ösürmegiň milli maksatnamasy bu işleri amala aşyrmakda ugur görkezji bolar. Birinji fiýrananlary hoşallyk bildirip halkymyzyň bagtyar we abadan durmuşyny öpçün etmäge, milli ykdysadyýetimizi ösürmäge, demokratiýa, hukuk, dünýä döwletimiziň kanunçylyk bunyadyny mundan welekde kämilleşdirmäge gönükdirilen işleri durmuşa geçirmek üçin ägli taýyarlary etjekdigini ananyrdy. Duşçukda çykyş eden saýlawçylar dalaşýaryň halkymyzyň abadançylyk derejesini mundan welekde ýokarlandyrmak, mehriban watanymyzyň hemme taraplaryň ösüşini öpçün etmek ugruna taýyarlary etjekdigi üçin oňa hoşallyk sözlerini aýtdylar. Günüň ikinji ýarmyna bu ýerde Mar welaýatynyň raýatlaryň teklipçi topar tarapyndan iň ýokary döwlet wezipesine dalaşgärligi hödürlenen Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutynyň gaýtadan dikeldilýän energiýanyň çeşmeleri Almy Önümçilik Merkeziniň direktory Kakagelle Saraýewiň saýlawçylar bilen duşşugy boldy. Duşşugy Türkmen Gaz Döwlet Konserniň Medeni Işgurluk Merkeziniň hünärmeni Anna Şwaçyp, dalaşgaryň anandan wekilini, Döwlet Energetika Institutynyň Energetika Podogynyň Ykdysadyýet kafedrasynyň müdiriniň wezipesini wagtlaýan ýerine ýetirji Agajan söz berdi. Ol Saraýewi başlangyçlar bilen çykyş edýän, işleşleriň arasynda syýlanylýan sowatly ýolbaşy hökmüni häsiýetlendirdi. Türkmenistanyň prezidenti wezipesine dalaşgar taýlawlaryň öňýänäki maksatnamasyny gyzyklanma bildirenlikler üçin ýygnananlara hoşallygyny beýan edip, Türkmenistanyň garaşdyrlarynyň 30 ýylyna siýasatda, ykdysadyýetde, ilmde, bilimde, medeniýetde uly üstünlikleri gazananyny, öz ösüşiniň täze tapgaryna, berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwrüne gadam basanlygyny bu ýetişlen bellädi. Biz halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesini ýokarlandyrmaga, parahatçylygy, demokratiýanyň esatlaryny pogtalandyrmaga gönükdirilen kanunlary kabul etmegi dowam etdirersiz diýip dalaşýar nagtady. Belenilşi ýaly ýakyna kabul edilen Türkmenistany 2022-2050-nji ýyllarda durmuş ykdysadyny ösürmegiň milli maksatnamasyny üstünlikli durmuşa geçirmek, ýurdumyzyň sebitleriniň önümçilik kuwatlyklaryny ýokary netijeli ulanmak, milli ykdysadyýetiň ähli pudoklaryny diversifikasiýa ýol bilen ösürmek, täze iş orunlaryny döretmek boýunça toplumlaryň işler amala aşyrlar. Şunuň bilen baglykda milli ykdysadyýety senagatlaşdyrmak, sanylgyma geçirmek, täze tehnologiýalar ornaşdyrmak, kiçik we orta telekeçiligi işleň ösürmek üçin zerur şertler dörediler. Saraýew ýurdun durmuş ykdysadyň ösüşini, geljegini, jemgyýetiň ruhy we meden taýdan baýlaşmany kesitleýän esasy şertleň biriniň bilimdigini nagtady. Hut şonuň üçinem bulgamy dünýä derejesine çykarmak, ýaşlyň saatlaşykly ösmegi, göz ýetimleriniň giňemek üçin ähli şertler döretmek ören wajypdyr. Şeýle hem milli ykdysadyýetiň esasy pudoklaryny mundan welekde ösürmek, içerki we daşarky bazarlarda uly isleg bildirilýän milli önümden önümçiliklerini artdyrmak, ýurdumyzyň ägirtuli serişde kuwatyndan, tebii baýlyklarynyň netijeli peýdalanmak boýunça çärelen giň toplumyny amala aşyrmak meýilleşdirilýär. Şunu ekologiýany daş gurşagy goramagy, bar bolan tebii serişdelerden rejel peýdalanmagy, geljek nesiller üçin tebigaty gorap saklamagy, ýurdumyda bagy uzanlygy öwürmägi ulunserler. Döwlet adam çynyrşy arasyna amala aşyrylýan durmuş ugurly döwlet siýasaty mundan welagym halkymyzyň bähridini gönükdirler. Saraýew döwletimiziň demokratik hukuk itaatlaryny pogtalandyrmak hemde dünýäň ähli ýurtlary bilen dostlukly özara bähridli gatnaşyklary giňeldip, açyk kapylar siýasaty geçirmegi dowam etdirmegi maksat edilýändigini notady. Dalaşgar ýygnanalan saýlawlaryň öňýänäki maksatnamasynyň käbir ugrulary boýunça sowallaryna jogap berip, ýurdumyzyň mundan welekde ösüşiniň halkymyzyň hali ýagdaýynyň hasam gowlanmagynyň, Türkmenistanyň halkara abraýynyň barha belinde almagynyň bähridini, ähli güýjüni, bilimini, tejribesini gaýgyrmajakdygyny ananyrdy. Çykyş eden saýlawçylar dalaşgary Milli Geňeşiň halk maslahatynyň taryhy mejlisine kabul edilen berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy Türkmenistany 2022-2050-nji ýyllarda durmuş ykdysadyny ösürmegiň milli maksatnamasyna daýyklykda halkymyzyň ruwaçlygyny hasam artdyrmak hemde diýarymyzy ösürmek ugruna ýerine ýetirilýän işlere münasip goşun toşakdyklaryna anam bildirdiler.
Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüni özleşdirilýän eri maýy goýum taslamalary ýurdumyzyň baý gollara dayanýan uglavadaro serişleriniň netijeli peýdalanmagy, olardan gaýtadan işlemekden alynýan önümleri diňe bir milli bähliklere däl, eýsem peýdaly hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň ösdirilmegine gönükdirilýär. Balkan vilayatynyň Türkmenbaşy etrawynyň Garaboğaz şäherine ulanşa girdilen Garaboğaz karbamid zawody munyň iş ýüzündäki aýdyň suwutnamasy. Bu häzirki zaman kärhanasynyň hünärmenleri halkyň arkadagy zamanaty ýylyny ýokary zähmet üstünliklerini besýärler. Türkmen topragynyň egzilmez tebii waýlyklaryny, uglevodorod we kukurt vodorod sigmal teristelerini rezel peýdalanmak, iň täze tehnologiýalary önümçiligi ornaşdyrmak arkaly olar senaga taýdan gaýtadan işlemek hemde mineral önümçiliginiň işini üzünsiz ýola goýup, oba hojalygy üçin zerur bolan dökünlen görnüşlerini we mösörlerini artdyrmak bolsa, hemise hormatly prezidentimiziň üns merkezinde durýan meseleleň biridir. Oba hojalygynyň mineral dökünler bilen üpçünçiliginiň ýokary hil derejesi mallarçylyk hemde guşçuluk pudoklarynyň öten binýadyny döretmekde wajib ähmiýetliler. Karbamid oba hojalygyny suňýaly ýokary istige eýe bolan mineral dökünleň biridir. Berqarar diýarymyzyň oba hojalygyna möhüm orny eýleýän mineral dökünlerini eksport etmekde halkara bazarlarynaky munasip ornuny ýygyderilip berkitmek arkaly şeýle önümleri öndürýän iri döwletleriň hatarına ören uly ynam bilen goşulýanlygyny görkezýär. Sol bir wagtda bu kuwatly toplumy ýurdumyzyň ilmiň iň täze gazanan ýokary tehnologiýalaryna dayanýan önümçilik düzümlerini döretmekde. Baý tebii teristlerimiziň binýadynda öndürilýän köp türlü we bäsleşige okyply önümleň mösörlerini artdyrmakda. Bu ordaky giň mümkinçiliklerini ählimumy bähwitleň hyzmatynda goýmakda gowandyrjy öňöwdüşlikleri gazanýanlygyny tasdiqlaýar. Milli iqtisadiýetimiziň ileri tutulýan orlarynyň biri bolan himiýa senagatyny ösdürmekde mühim tapgyrlaryň biri bolan Garaboğaz karbamid zawody berqarar döwletimiziň raýatlarynyň müňe golaýyny hemiýeçilik iş ornlary bilen üpçün etmäge şert töretdi. Aslında da gahrman arkadağımızın çuňur oýlanşykly başlangyçlary esasynda durmuşa geçirilýän ýer maksatnamalarymyzda iň bir wajib meseleleriň biri ilatyň iş bilen üpçünçiligini gowlandyrmakdan, raýatlarymyzyň durmuş awadançylygynyň derejesini ýygyderli ýokarlandyrmakdan ibaratdyr. Yer gelen aýtsak bu döwrewap kärhana ýurdumyzyň gazy senagatynyň geljekki uly ösüşlerini aýgytly täsirini ýetirýär. Sebäbi häzirki wagtda sandaşykly işleýän bu zawod ýurdumyzyň himiýa senagatynyň yerli çygmal serişdelerini gaýtadan işlemek arkaly alynýan önümler bilen milli iqtisadiýetimiziň beýleki pudoklarynyň zerurlyklaryny dol üpçün etmek, şeýle-de sol önümleriň daşky bazarlara iwerilýän mösörlerini ýygyderli artdyrmak babatdaky wezipeleň üstünlikli çözülmeginde täze mümkinçilikler döredýär. Häzirki wagtda bu häzirki zaman kärhanaň öndürýän önümlerini daşky bazarlarda barha köp istegildirliýär. Kärhana boýunça halkyň arkadagly zamanasy ýylynyň geçen 2 aýynda bu ýerde 179.400 tonnadan gowrak karbamid döküni öndürilip sarp edicilere ugradyldy. Türkmenistanyň döwlet haryt çygmal birzasynda Garaboğaz karbamid zawodynyň önümlerini istek barha artýanlygy bolsa, hasam bu ýa hakykatdyr. Her wagtda kärhanaň önümleri dünýäniň dürli ýurtlaryna ugradylýar. Garaboğaz karbamid zawodynyň iş hünärmenleri şeýle kämil we ýokary kuwatly kärhanada zähmet çekmäge döredir mümkinçilikleri üçin hormatly prezidentimize alkyş aýdyp, halkyň arkadagly zamanasy ýylynyň her bir gününi ýokary önümçilik görkezlerini beslemek üçin hasam tutan ýerli zähmet çekýärler. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe hormatly prezidentimiň başçylygyny diýarymyzyň beýleki urumlar bilen bir hatarda ülkemiziň dokme senagatymy şanly ösüşlere besenýär. Pudoň kärhanalaryna iň kämil dokme enjamlarynyň innowasion tehnologiýalaryň ornaşdyrylmagy, döwrümizin ösün talaplaryny kanagatlandyrýan täze önümçilik desgalarynyň gurulyp işe girilmegi, dokme senagatynyň kuwatlanmagyna, ykdysady görkezleriniň ýygyderli artmagyna uly etergi berýär. Döredilýän giň mümkinçilikleriň netijesinde halkyň arkadagy zamanaty ýylyna ýokary zähmet üstünliklerini besenýän döwrewap dokme kärhanalarynyň biri Türkmenistanyň dokme senagaty ministriniň Türkmenabad paýta egerji kärhanasydyr. Döwrümizin kämil dokme enjamlaryň bir kemsi enjamlaşdyrylan paýta egerji kärhanasynda ýokary hirine ýüplük önerme urny kärhanaň işi hünärmenleriniň alyp barýan ihlasy zähmeti ýerine düşüp ýokary netijeler gazanylýar. Halkyň arkadagy zamanaty ýylynyň 2 aýynyň jemleri boýunça bu ýerde 1533 tonna naq paýta ýüplük önerilip, geçen ýylyň degişi döwür bilen deňeşlerimizi önümçiligiň ösüş tepini 112,16 turma barabar boldy.
Yanvar-fevral aylarına kärhanada 29 milyon 733 min manatlyk iş ýerine ýetirilip, manat meşhurny önümçiligiň ösüşdepini 176,14 götürme deň boldy. Her bir uny zähmet üstünliklerine wesenýän Türkmenawat paýta ýerji kärhanasynyň önümleri ýurdumyzyň içerki bazar bilen barhatarda daşary döwletlerde bökdünşi eksport edilýär. Ýylyň başyndan beri içerki bazary hasabalanmada jemi 24 milyon 976 min manatlyk 1194 tonna naq ýüplük sarp edilýär urduly. İşleri barha ilerleyen bu önümçilik kärhanasyny esasanamy naq ýüplükleň 21-27 bar 34 bar belgili görnüşler önürlýär. Welaýatyň paýta arasylajy kärhanalaryna gaýtadan işlenen gowçy hasly önümçiligiň ýoly goýulmagyny zerur bolany çygymal bolup hyzmat edýär. Bu ýerde önürleýän önümden hil derejesine aýratyn ähmiýet berilip, bir gözegçilikde saklanýar. Kemil enjamlara dayanýan döwür we barlahany önümiň hilini çaltywy taýyk kesitlemege mümkinçilik berýär. Kärhananyň işgäriniň pudugy ösüşlerini täze berendiklerine çykaran hormat prezidenti we alkyşlarynyň çägi ýok. Ýurdumyzda ýokary sepketleri eýleýän kärhanalaryň arasyna Türkmenistanyň Saglyk Guraş we Derman Senaty ministrliginiň Türkmen Derman Senaty birleşiginiň ziýansızlanyrlany sargy serişlerini önürýän kärhanasy bar. Daşow şäherine ýerleşýän bu kärhanada halkyň arkadagy zamanasy ýylynyň tawşyryklarynyň üstünlikli ýerine ýetirilmegi üçin ählet şäherler gurulýar. Munyň şeredine kärhanada alınıp barýan işler dogry şaýatlyk edýär. Hormatly prezidentimiziň başçylygyna Saglyk Guraş we Derman Senaty pudugyna ozal görülip eşdilmedik beýik özgörtmeler amala aşyrylyp, täze netijeler gazanylýar. Ulgamda ulanylmaga taşyrylan hemde durky düýpli täzelenen döwri we binalar aty watanymyzyň beýik ösüşlerine münasip goşunt goşýarlar. Şeýle beýik özgörtmeleriň ajaýyp ösüşleň göz başynda bolsa milliýetçilimiziň biýmeçler aladasy taýsyz tagallalar dur. Ýurdumyzyň Saglyk Guraş we Derman Senaty ministrliginiň Türkmen Derman Senaty birleşiginiň hormatly prezidentimiziň agpata bermeginde Daşow şäherine açylan Döwrewap kärhanasy onuň aýdyň mysallary. Bu ýerde lukmançylyk ulgamyna has köp isse bildirilýän sargy serişdelerini öndürmeklige ähli mümkinçilikler, şeýle-de şertler bar. Kärhananyň önümçilik kuwaty her ýyly 11 görnüşli taýýar önümiň 13 milyon gawyny öndürmäge barabardyr. Daşary ýurt kompaniýalarynyň ösen kemil enjamlary bilen üpçünedilen ziýansızlanyrlan sargy serişdelerini öndürýän kärhanada öz ýurdumyzda ýetişdirilýän paýta süýmünden ýokary hili önüm öndürmek üçin döredilen şertler diýsen gowandyrjydyr. Munyň özi döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň biridir. Hormatly prezidentimiziň gurduryp beren bu Döwrewap kärhanasynda işleýänleriň köpüsiň ýaşlardan ibaret bolmagy ýörüte bilinmäge degişler. Ýurdumyzyň Saglyk Guraş pudugynyň bejerişli keselleriň öňüne alýş edaralary we ilatyň zerurlygy üçin derwäý suran serişdeler ýokary islegden peýdalanýar. Hormatly prezidentimiziň ýurdumyzyň Derman Senatyny döwrewaplaşdyrmak we onuň düzümini ösdürmek maksady bilen gurduryp beren bu kärhanasynda çalışramny enjamlara, şeýle-de tehnologiýalary ustaatlarça erkedýän ýaşlaryň öz boşda zähmet sadaşyny synlanynda buýsanjyň artýar. Bu bolsa halkyň arkadagy zamanasy ýylyny, täze üstünlikleri, ýokary sepketlere beslemek üçin ähli tagallalaryň edilýändigine aýdynlyk bilen görmek bolýar. Hormatly prezidentimiziň adamlar hakdaky aladasy döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň biri bolup durýar. Keselleriň öňüne almak hemde ilatyň saglygyny berkitmek boýunça hormatly prezidentimiziň taýsy tagallalary netijesinde ýurdumyzda uly gowrumly işler alınıp berilýär. Şonuň üçin hem el saglygynyň ýurt baýlygyna deňelýän mekany bolan güneşli diýarymyzda geljek üçin belent maksatlar gözeňine tutulýar. Bu babatda kärhanada durmuşa geçilen işleriň aýratyn gowandyrjydygyny bellemek möhümdir. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň mejlisinde kabul edilen kararlardyr çözgütler bu ýerde täze zähmet galkynyşyny döretdi. Kärhananyň hünärmenleri döredilýän ähli mümkinçilikler şertler üçin milliýetli ýermide alkyş sözlerini aýdýarlar. Gahrmanlar hyzamydan güneşi diýarymyzda kiçik we orta telekeçiligi gollamak we ösürmek barada edýän ýadawsyz aladasy kabul edýän kararlar netijesinde Ahly welaýatynyň ähli künjeginde gurulup ulanylmaga berilýän önümçilik kärhanalary döwletimiziň ykdysady kuwatyny putulanylmaga, halkymyzyň durmuş hal ýagdaýyny gowlanylmaga, şeýle-de täze iş orunlarynyň döremegine uly ýardam edýär. Muňa bolsa Ahly welaýatynyň Akbuğday tarapynyň şäherine ýerleşýän Türkmen Senet Hojalyk Jemgyýeti aýdyň mysallar.
Halkın arkadalı zamanası gelene milli iqtisadiyetimize ulu qoşaq Türkmen telekeçilerinin hizmeti ören uludur. Şeýle telekeçilerin birim Ahal vilayetinin Aqboğdu etrafının çägine yerleşen Türkmen Senet Hojalyk Jemgyýetidir. Bu hojalyk jemgyýetiniň tutýan meýdany 2 hektara goloý bolup netijeli önümçilik işlerini alyp barýar. Daşyr ýurtlardan getirilýän önümleň ornun tutýan önümleri önürmek maksady bilen gurulan bu kärhanada Hatay Halk Respublikasyny we Germaniýada önürilen öňdewarjy kompaniýalaryň enjamlary ornaşdyrylanyr. Bu kärhana ýurtymyzda ilkinji bolup spanbon dokolmadyk mata önümçiligini öndürmäge başlady. Dünýäniň döwrewap enjamlary bilen enjamlaşdyrylan hojalyk jemgyýetiniň önümçilik bölümlerini öndürilen önümleň ýokary hili bolmagyna uly ähmiýet berilýär. Türkmen Senet Hojalyk Jemgyýeti häzirki zaman ösen tehnologiýa esasynda özüniň öndürýän dokolmadyk matalar we onuň öndürilen önümleň önümçilik gymmatynyň ýokarylygy, ekologiýa taýdan araslygy, hil taýdan tapawutlygy, halkara ölçülerine laýyk gelýänligi we bäsişigi ukyplylygy bilen tapawutlanyp, uly isleglerden peýdalanyp, halkyň ösen isleglerini dogry kanagatlandyrmagy ukyplydyr. Ýokary hili önüme öndürmek üçin çeýmal hökmünü öz ýurtymyzyň çägine yerleşen Türkmenbaşydaky nefti gaýtadan işleýän zawodlar toplumyny we gynly polimer zawodyny önürilen polipropilen ulanylýar. Bu ýerde dokolmadyk matadan hojalyk torbalary, gaplary, saçaklary, öňlükleri, aýal gyzlar we çağalar üçin arasaçylyk önümleri öndürilýär. Hormatly prezidentimiň Türkmen telekeçilerine berýän gollawlary netijesinde Türkmen Senet Hojalyk Jemgyýeti önümçilik mümkinçiligine eýe bolup gysga wagtda ösüşleň aýdyň ýoluny düşen kärhanadyr. Hojalygyň esasy maksady hormatly arkadamyzyň adamyň eşitli durmuşda ýaşamy uğruna alyp barýan işlerini öz goşuntlaryny goşmakdan önürýän önümleriniň ýokary hililigini, howpsuzlygyny, ekologiýa taýdan araslygyny, kämilligini we olaň sazlaşygyny gazanmakdyr. Türkmen Senet Hojalyk Jemgyýetiniň bu kärhanasynyň agzy bir işgärlerim ýokary hili önümleri önürmekde rowajy işler alyp barýarlar we ýurdumyzda belenilýän her bir şanly senäni özleriniň bayramçylyk sowgatlary we üstünlikli işler bilen barmaklary maksat edinýärler. Şeýle-de hormatly arkadamyza özleriniň alkyş we hoşallyk sözlerini beýan edýärler. Türkmen telekeçileri täze önümçilik deskalaryny gurup, olarda dürli harytlary önürmegi üstünlikli ýol goýýarlar. Balkyn vilayatynyň Türkmenbaşy etrawynyň Aqda şäherçetiniň golaýyndaky Aqaýy Hojalyk Jemgyýetiniň guruluşyk serisiýlerini önürýän kärhanasy şolaň hataryna tanalýar. Halkyň arkadagy zamanasy ýerine bu kärhanada bitirilýän işleri Türkmen telekeçileriniň täze berendlikleri tarap anamly gadam urýanyklaryna dol şaýatlyk edýär. Dolanurşun kämil tilsimatlardyr enjamlary bilen bir kemsed öpçün edilen guruluşyk garny materiallaryny we gipslaryny önürýän önümçilik kärhanasyndan ýerine ýetirilýän işler kämil kompýuterlaryň kömegi bilen awtomatlaşdyrylan usulla merkezi dolanurş bölüminde amal aşyrylýar. Bu ýerde taýýarlanýan ýokary hili guruluşyk garny materiallar şeýle-de deskalaryň imaratlaryň içki guruluşygynyň üçögasy hemem divar örtükleri üçin zerur bolan gips kardony ýurdumyzyň äkli künjeklerine alınıp barlayan guruluşyklarda giňden ulanylýar. Kämil enjamlar bilen bir kemsed öpçün edilen bu häzirki zaman kärhanasynyň kuwatlylygy, her ýyly imaratlaryň içki diwarlaryny tekizäp, ýylmamak üçin zerur bolan guruluşyk garny materiallarynyň 78 000 tonnasyny, gips kardonynyň bolsa 8 milyon iğne 4 metre barabaryny önürmäge mümkinçilik berýär. Kärhananyň önümçilik işlerini kadary ýoly goýmak üçin gerek bolan çyýmalaryň agramly bölüginiň Aqda şäherçetiniň golaýyndaky tebiği känlerden alınýan bellerlikler. Munyň özi Aqaýy Hojalyk Jemgyýetiniň bu kärhanasyndan işleri düşegüntli alyp barmaga giň mümkinçilik berýär. Kärhanadaky kämil enjamlar oturdulan barlyk hana bu ýerde taýýarlanylýan guruluşyk serişdeleriniň ýokary hil talaplaryna dogry gelip, olaryň içerki we daşarky bazarlarda bäsişge ukyply bolmagyny öpçün edýär. Kärhanada taýýarlanylýan guruluşyk serişdelerini Russiýanyň, Gazagystanyň işgörlerini uly isleýärler. Munyň aýdyň suwtnamasydyr. Kärhananyň golaýyndaky känlerden getirilýän çyýmal taýýar harytlyk görnüşine getirilýänçe amal aşyrylýan işleriň ählisi kämil tehnologik enjamlar bilen ýerine ýetirilýär. Döwletimiziň ykdysady kuwatynyň artmagyny döredýän giň mümkinçilikler üçin kärhananyň hunermenleri gahryman arkadamyza alkyş aýtmak bilen halkyň arkadagy zamanasy 2022-nji ýyly ýokary önümçilik görkezlerini beslemek maksat edinip, şu günler has gaýratly zähmet çekýärler.
Hormatly prezident bilen ýurdumyzda kiçik we orta telekeçiligi ösdürmek baradaky ediýän aradalar netijesinde Mary deri ayakkabı açyk görnüşli paýdalar jemgyýetiniň işgärleri ýurdumyzyň ykdysady kuwwatyny artdyrmak, önümçiligi kemilleşdirmek uruny netijelere ähmet çekýärler. Önümçiligi giňeltmek, önümlüň görnüşlerini köpörtmek we hilini ýokalanyrmak maksady bilen Rowşan ayakkabylary hususy kärhanasynyň şeýle dokument senaty ministrliginiň esaslanýan bu açyk görnüşli paýdalar jemgyýetini önürleýän ýokary hilli ayakkabı önümleri halkymyzyň uly islegine eýe bolýar. Rowşan ayakkabylary hususy kärhanasyna gelişikli biçimlerde tikilýän, geyme üçin ýakymly, oňoýly, bäsişi ukyply ayakkablara bugun içerki bazarlarymyzda barha köp isleg bildirilýär. Bu ýerde keçi we ýer şahly mallaryň derlerini işlemek arkaly ýokary hili göňüň uly möçleri önürilýär. Muň bilen uğurdaş kärhana bolan Rowşan ayakkabylary hususy kärhanasyna zähmet çekýän hunermenleriň ýakynan ýardam bermek netijesinde bu ýerde uly ýaşly adamlar üçin önürilýän ayakkablar bilen birlikde mektep okuwçylarynyň ayakkablaryny tikýän täze bölmem işe girdildi. Kärhananyň işçileriniň ahlasy zähmeti bilen geçen ýylla mektep okuwçylaryna niýetlenen ayakkablaryň 24 000 juty önürildi. Bu ýerde önürilýän önümler Rowşan ayakkabylary hususy kärhanasynyň şeýlede Türkmenistanyň Dokument senaty ministrliginiň paýtagtymyzdaky hemem vilayet merkezlerindäki dukanlaryň üssü bilen ilata ýetirilýär. Mundan başga Marderi ayakkabı açyk görnüşli paýdalar jemgyýetiniň tikinçilik bölüminde harby gullukçylaryň edara kärhanalaryň buýurmasy esasyna olaryň möhsümlüğin libaslary tikilýär. Halkyň arkadagy zamanasy ýylynda kärhananyň işçileri öz önümçiliklerini giňeltmek, önümlüň görnüşlerini köpörtmek we hilini ýokarlandyrmak babatda da uly işler alyp barýarlar. Marderi ayakkabı açyk görnüşli paýdalar jemgyýetiniň telekeçileri ýurdumyzda keçik hemem orta telekeçiligi ösdürmäge döwletimiz tarapyndan berilýän ähli kömek gollawlar üçin gahrman arkadamyzyň adyna tüý sürekden çykýan alkyş hemem hoşallyk sözlerini aýdýarlar. Hormatly alanlar, Nursoy ýurdumyň raýatyna we paýtagtyň Aşgabatda 9 martda saat 20-den 10 martda saat 20-de boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumaty ulugynyň berýän habary bilen tanşyryň. Balkan vilayatyny üýtgäp durýan bulutly howa alyp adkem ýaşýar Demirgazy gün wataran 4 sekund 9-4 metr ýetýän şemal utar. Howa gecesine 8-13 gradus, gündüzine 17-22 gradus. Kenarya etraparna 9-14 gradus maýly bolar. Ahir vilayatyny üýtgäp durýan bulutly howa günüň ikinji ýarmynda vilayatyň dagat etraparna adkem ýaşýar. Demirgazy gün wataran 4 sekund 9-4 metr ýetýän şemal utar. Howa gecesine 8-13 gradus, gündüzine 23-28 gradus maýly bolar. Mary vilayatyny üýtgäp durýan bulutly howa gün ortadan 4 sekund 9-4 metr ýetýän şemal utar. Howa gecesine 8-13 gradus, gündüzine 23-28 gradus maýly bolar. Liwap vilayatyny üýtgäp durýan bulutly howa gün ortadan 4 sekund 9-14 metr ýetýän şemal utar. Howa gecesine 7-12 gradus, gündüzine 18-23 gradus maýly bolar. Daşow vilayatyny üýtgäp durýan bulutly howa ýaşýar gün ortadan 4 sekund 9-14 metr ýetýän şemal utar. Howa gecesine 2-7 gradus, gündüzine 14-19 gradus maýly bolar. Paýtagtyň Aşgabatda üýtgäp durýan bulutly howa günüň ikinji ýarmynda adkem ýaşýar. Demirgazy gün wataran 4 sekund 9-12 metr ýetýän şemal utar. Howa gecesine 10-12 gradus, gündüzine 23-25 gradus maýly bolar. Ýurdumyz boýunça mart aýynyň 10-na magnit hadisasynyň gowşak täsirli bolmany aşylýar. Edil vatandaşlar ýaz pasyny günüň dowamyny howanyň derejesiniň üýtgäp durýanlygyny nazar alyp, pasylyň aýratynlyklaryna laýykly geýinmegi. Şeýle hem häzirki wagtda howada tozan böreşikleriniň kadadan 6 göterim artmagy we howanyň akymynyň üýtgemegi bilen baglanşykly
Gowa şertlerinin adamın bedenine yitirip bilajak, oňoýsuz täsirleriniň öňüne almak maksady bilen agydy burun örtügini ulanmaklygy maslahat berýär. Howpsuz bolany 2 metr araçaga berja etmek elleri arasda saklamak zerurdur. Mehmaniyleşir, bulary berip berja etseňiz, ýylyň islenik pasyna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şunun watan habarlary başyňyza jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwrüne ata watanymyzy Türkmenistan ähli wagtlarda ösşüresenä. Ähli ösüşleň ödenine bolsa halkyň bähfidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şindir. Hoşda bolun, edilişler.